için şu mektepte davaralar kurunap bererler. Onu öğrendim tayalık görüntünü. Yöne şol öýlen ki davarada da hem edil sul eşiklenirde, edil sul tertipte geçirmeli. Men öğrendim şu mektebe yürüte gödekçilik eden, ondan tamam etrafımdan hormatly hakim bilen şu ahli mekteplere aylanıp çıkmakçı öýlen ki geçiren davaralarına şu tertip düzgüne egin eşiňe aýratyn ün beriljekdir. Şoň üçin hem hormatly enatalar sizden hem haýyş şuňky geçirilen davaralarda hiç ile düzgün bolmalara yol bermedigi aýratyn hem spirtli içkilerde atlar ulanmak düýünden gadaganlar. Şoň üçin hem tertip düzgüne hemmeleşip bileleşip jogap beret enatalar, muallimler, belki uçurumlar siz öýüňizde eýem öýüňizde jogap berip bilýäňiz. Şoň üçin gaýrat ediň, tertip düzgün gowy taklaryň öýlen saat 4'den geçik saat 9'da çelle, geç kaldı 9'da çelle, bolmada 8'de çelle ruhsat berýär. Şu taýda çara geçmegiňde aýdym taýda ediň, goşga koşuň, bähdeşik geçiriň ýöne espirtli işkiler, muallimler, aýratyn bilim işgärler siziň araňyzda da düýünden gadaganlar. Ýene bir gelek ýatladyan, ene şu dawaramyza gelip, ene şu gatnaşyp öýül gutlaryna aýdan ene etrafyň hakiminiň ornwatary açylýar hem ulakan taňry gatna aýdan siziň adyňyzdan sag bolun. Belgeler taşılı. Arka hayırları yürüte 11'ler Bağıt kettirdi şuraya. Yürü. Kutuları kutluya sapşaya. Koy baktığım şeyler sahip gülleri alayım. Kettirli alayım. Uduk yolunu, uduk uçuk kütüğünü. Kavarağını kutlayın. Biberik kutuna. Onda hormatly mehmanlar, hormatly usullar bir soňkysaň dawaramyzy, hoşgal mektep atly dawaramyzy geçir gutarýar. Häzirçe hemmeşäňizi bir ählisäňizi başaňyzy sırplara çagyrýar. Onda 11 ağlar, beyler, çeýler hataňyz boýunça sırplara girmegi haýyş edýär. Ilk bilen 11 ağlar sırplara girip başlaýar.